şeyle vur degenen. Tebab täze iletip gelýär. Täze iletip gelýär diýip täze koýnagam sıkındım. Gowuşdurma. Özüm bilýär. Tebabym özüm o gadaldy da geýen zat berilmek eşitdir. Uy, täze ilemdi. Men şu täze il bayramyny görýär. Tebab täze il qat sowat berýärler. Yani iki zat halamokda. Özüň sowat bermän halamak. Ay bolýarlar. Uy, ýogsa da var. Klassdaşlarymyz bilen şu täze il bayramyny bellemek etdik. Ýöne bazara ötme şu adam sorama garaşypdy. Jemile, ýöne näme çykdyran okka? Ya elle jaňat goraýsam kan bet sowukda garaşyp durma. Ýöne jaňat sen barur almaz. Sebäbi men elime altyn asır onkom MTS. Köp bulur ýa-da şu onu da jaňat goraýyn ha. Häze. Onu wasyk goýber. Ana inne myzyny aýlaýar, öýünden aýlaýar. Menden pul ussun ýa-da. Ha, seni düşme. Allo, Jemile gelen okmy? Ol ýa hoýa ýok diýip bol pulur ýa-da. Bolli. Oh, Seret, yoksam da men jaňa demde alaýmalar. 2 sekundy muda şu MTS'in. Bäh kysykdyny. Oh, gel ana. Garam ýagyp başlady. Oh, gar ýagýar. Daşdy görek agyr ya. Jemile can gelmese çorucuğun göwür ya. Oy, aylan. Vay, gelin sen? Hawa, täzeýiň gutly bolsun. Sag ol. Terek täze koýnak gaýdym gowuşdurma. Enaýjadyny gutly bolsun. Sag ol. Sen koýnaňam täzemi? Ay, täze diýseňem bolýar, köne diýseňem bolýar. Enem koýnagyny kiçeltip aşagyna derdik goýberdiler. Ýol gideli. Nire? Bazara? Näme lüdeni? Taksily gidelim. Oýa, ha, taksy bir diýme. Taksilerim aýjyryp 15 manat bermesem, o ýanwardan soň aýlyk galýar diýip ýüzüňe seredip durlar. Ýok, taksily gitmeli. Onda näme gideli? Hana trele bu söýläni Allah. Soňula gideýärler. Garaşaýlymy? Han sen ýoksa da pullaryny ýygnadyňmy gyýzy? O pullar jemledim. Näçe bolly? Jemi $100 bolly. Bari ýokmy? Kimler berdi? Ene, jemmetinem ýazdım. Ýazdyňmy? Owa. Ýaňşymadyň dämi? Hani? Bankirin gyýdy ogul gerek $10.94 sent. Owa, şu da euro beräýmeli ha. Owa, häkimiň gyýdy ogul şat 30.000 manat. Ministriň gyýdy ogul wagt 40.000 manat. Şu ogul wagtda günne bir koýnak gekkelýär. Şu 40.000 manat berýär-de köpürek beräýmeli. Ay bolýar. Daýhanyň gyýdy oguljan 50.000 manat. Owa, o näme bilmedim. Uy kakasy sahodalanır. Direktorun gyýdy ogul sana. Tawa 10.000 manat çykaýdymy? Hawa. Oňa da diýmeli. Hawa dero kakasyna şypylada oturşyk etýärler. Ay oňa. Hawa. Bazar komyň gyýdy ogulna wat 100.000 manat bir harapka banar. Hawa. Men ogulna wat gowerýärne. Menem. Şuna köprä oýnar bolmy? Bar. Bu kiminni? Miliska daýyň gyýdy Züleyha 20.000 manat. Uýduranyň takbir hasaplamadyk amamyny. Oy. Sen $100 diýdingmi? Ha, o jemi $100 çykana bak. Näde? Hani 30, 10, 120. Uy, 225 manat bilen bari $10.94 sent ataýdy. Oy, men ýalňyş hasaplaýdym kam. Ha, o ýalňyş hasapladyň. Oy, näme dedi sene? Näme dedi? Ejemden sorar, näme boldy? Bolýar. Ana. Taksygylya bolsasy bolsa. Day, dur. Olmaz. Karaviç saklamany benzin için orýara aňyr kesakla. Git. Ana, minörümüze ora, 15 manat minörümüze ora. Ben minörümüze. Dur. Ana. Geldi ýa-da. Dur day.